Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now, would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Tmyyyldyzlar nokat kom. Durmuşyň ýolun saýlap, Bu toý güne nur paýlap, Otyrsyň sen gözýaş aýlap. Nämelerde gyz duýgy, Ýa ýaşaýladýar söýgi, Otyrsyň gözýaşyň gizläp. Durmuşyň ýolun saýlap, Bu toý güne nur paýlap, Otyrsyň gözýaşyň aýlap. Nämelerde gyz duýgy, Ýa ýaşaýladýar söýgi, Otyrsyň gözýaşyň gizläp. Aýby ýok gözýaşyň damjalary göwher deý, Çytmagyr galam gaşyň, söý ýürekden ýary söý. Seňki arzuw ak ýol seňki, Bagtyň beren ykbal seňki gözýaş, bagtly gözýaş. Aýby ýok gözýaşyň damjalary göwher deý, Çytmagyr galam gaşyň, söý ýürekden ýary söý. Seňki arzuw ak ýol seňki, Bagtyň beren ykbal seňki gözýaş, bagtly gözýaş. Tmyyyldyzlar nokat kom. Gyz başyň kürtäň bezär, Aý ýüzüň perdäň bezär, Mähir näziň kimiň bagty? Çatmagyr galam gaşyň, Söý ýürekden ýary söý. Seňki arzuw ak ýol seňki, Bagtyň beren ykbal seňki gözýaş, Bagtly gözýaş. Aýby ýok gözýaşyň damjalary göwher deý, Çatmagyr galam gaşyň, Söý ýürekden ýary söý. Seňki arzuw ak ýol seňki, Bagtyň beren ykbal seňki gözýaş, Bagtly gözýaş. Hoş geldiňler, hoş geldiňler. Irimle, irimle. Hemen görmäge irimle. Toýlaryň gutly bolsun. Evet, toy olanda da kızım attı değil ama. Getirme çaý bereyim. Ýaşuly. Ýaşuly guda bereyim çaý. Öyle su koymuşlar. Ya şuna koy ama baksana. Ýok ýaly gene bu çaý. Guda berip bolmaz muny. Şeker çaý, şeker çaý. Şeker çaý Getir getir getirme. şeker çay getir. Dayıcan Allah can lanmayı bulduk ben. Epleme, epleme yağlama. Maňlaýyndan bak. Ana. Batyrypdam. Agla, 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 agla. Agla, agla, agla. Derman gel. Başla Iň gymmat zatlar da şu. Şunca aşna var eken, näçe ýaly ýeke? Nereye bakalım? Hadi bakalım. Ona razı olamaz. Yeter. Yeter gelmez cevap. Yeter yeter. Yeter, yeter, yeter. Yok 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 deme öz açtık güzel yok. Yok derman değil mi? Aşnalar. Yok yok sen her Yeter yeter. Şunca aşnası bir kurtar. Bol dedi bol dedi. Her kaysın. Al. İyi. İyi. Tamam. Öyle yok. Yenge mağla atırma ama olacak. E Allah ne bileyim koyalım aşağıda. Zülfü yapla. Ay yok patinkası. Atın da. At kurtar. Derman ağlarsın mı? Buyurun da. Atma yok. Ondan çevirip ses edin. Yaman ağır ekran derman. Hey yavaş yavaş. Varım tek yıkılıyor. Bolara indi. Yok yine duracak. Yine 500 öğrettirmem. 100 lira öğretti. Hani alacağız bitti mi? Ama derman sakla Allah. Alacağız neyi geçti Derman bolara rahatım var mı yoksa? Hani buyurun. Aa, E götür şu Ben de. Şurada dur. Bu tarafa e, aynen at, batıran. E, dur, At, at, aynen, aynen başka tarafa. Aynen, aynen telefonu. Hani dua görecek değil mi? Hadi kapıyı boş odayın hemen şöyle durayım tam gider yani günü. Şu hemen kalsa. Hani geçilen şeyle Şu haberinden git kanla sen baylar var lira verecek. Ben yanına geçmeyeceğim şunu. Ha başla. Hadi. Dermanın baktı ol, aklının baktı ol. Eski bozuk kapı, yani toyla olsun, bak nasıl versin. Hani akıl neydi? Akıl akıl. Bu kavul. Akıl akıl. Amin. Köp versin, kör versin Hudaýjan, akmur gyzymam bagtly bolsun, tatly bolsun, baran ýerinde bagty açyk bolsun, köpelsin, känelsin, ogly bolsa Ýusup bolsun, gyzy bolsa Gül bolsun. Hudaýjan şularyň hemişe bagtyna guwanyp, tagtyna guwanyp oturaly. Amin. Öyle kullanın. Öyle kıl sefayını götürdüm. Öyle kullan. Serpay, naga serpay. Akıl akıl, Allah Allah akıl akıl. Allah akıl Allah. E, onlara gelmez. İçeride yetişmedim nereye? Allah Ayağımı düşürdüm. Allah akıllı dokuza çık oturayım. Başa baran yerinde boşa boşa garagyn Hudaýjan. Olay işin az. Kolda yürü hele. Dur bir yap ha. Dur bir yap. Götürme aynen. Götürme. Bu üstüne sağ aynen. Bu bu Aynen. Aynen. Ver ver ver. Ver. Derman. Çok sen. Näme? Sana yapalım diye. Gel gel. Bäriyim desene bäriyim. Salam verdim ben. Salam vereler. Gelirler ben açacağım. Ana salama gelele. Salam verelim. Salam, salam, bir salam. Müyesser apasına bir salam. Bolar indi bolar. Bir salam. Kaynenesine, cemaatine kaynenesine salam versin. Hadi. Kaynenesine, cemaatine. Salam, salam, hadi salam. On gezek Engin, on gezek. Salam, salam, bir salam. Müyesser halasına bir salam. Bol bu yazacağım. Şimdi kim var? Kim var? Aynur emmesine bir Salam, salam. salam, bir salam. Zülfiye beş salam. Zülfiye ablası desin beş salam. Bu kim? Aynur emmesi. Aynur ablasına on salam. On salam. Ey 10 salam. Zülfiye ablasına üç salam. Üç salam. Yok, var ya. Ha, Ümit dayı söyle avrat dayısına bir salam. Ümit dayısına bir salam. Herkesin salam salam bir salam. Ümit dayısına bir salam. Gelsin Ümit dayısı. Ümit gele. Hani kim Ümit dayısı gelsin. Ee, gelinler teyzeden. Ümit. E karaşa dur ha. Baktı da gelinler. Köp vaktimiz yok, kurtamız ağır. Ağır ey, Kaynenesine bir salam. Ay beş salam. Kanesini var mesela. Zöhre, Kaynenesine Zöhre, ne veriyorsun? Zöhre, Zöhre. Zöhre kaynenesine bir salam. Kamera görkezsin. Salam salam. Zöhre, Zöhre kaynenesine salam. Salam vereceğim. Ay. Zöhre paneme veriyorsunuz gelininize. Ne verdin? Tahir ağa nerede Tahir ağa? Oğlum bezim değil. Bir höcekli sıfır değil Zöhre. Höcekli sıfır olmasa olmuyor. Oğlum bezim oğlum. E bir oturunlar annem veriyor kaynanası böyle. İşte Ne mi Ne, ne verdin? Söz vermeyin yanımda. Ne verdin? Ana. Ha, Aha, sağ ol. Devam et, devam et. Selam ver. Zöhre, Tayram, Çağan Tayram. Gel ana, Reyhan'a bir salam. Kaynatasına bir salam. Reyhan'a bir salam. Reyhan'a da selam. Koyunu yerine bir salam, koyunu yerine. Koyun gel. Koyunu yerine bir salam. Selam. Hayır uzat değil. Anne, Ne ama maşını açalım. Verecek mi? Ne verecek? Ne verecek kendine? Kamera var diye ama aynı var. Aa, malades. Kendin ayağı düşümlü olsan. E, bunlara umyda wagtynda gelin salama. Alla dagasy umyt ýok. Agmyrat agasyna bir salam. Hadi gel. Salam versene hoca. Salam ver. Ben de diyeceğim maşın motor maşın öyle almasın. Aman aman patates ben. Bagtly boldy, goşa garraňlar, ekizekli boldy, ant olsun. Batyr da, Batyr dayısı nerede Batyr dayısı? Ahmet gördün mü? Batyr dayısı nerede? Zöhre. Yok adamlar bunlar. Yok. Batır yok mu? Aşağı dur. Kaçmazlar. Kaçmazlar. Dört kalkın şöyle gelir. Hala. Toýly gelin 100 dolar. Anne Murat dayısına bir salam. Anlamaz dayısına da beş salam ver şu dayısına. Awa. Hala, Anna Murat daýysynyň adyndan 200 dolar. Başka başka salamı çağıracak kim varsa. Oldu mu? Hey, önde bulayım. Hudaýjan eliň bally süýjek, tagamly eller bolsun Hudaýjan eliň ýaga batyp bereketli eller bolsun ýollaryň ak bolup un ýanak Hudaýjan sagaman köpelip kägerip ýollaryň açyk bolup un ýanak bolsun. Etegiňe bereketli Hudaýjan pully agzybir maşgala bolup ýaşaňlar Hudaýjan. Aýnur men şulary aldy. Getir getir onu. Kuhnýa geçir. Derman yok, nesip bolsa, galan gelin yok, şunu olsun da. Gaynenesine, kaynatasına, doğum kardeşlerine, o hemen hemmesine iyi güne vefalı gelinlere, vefalı maşgala olsun, köpelge olsun, toýlaram toýly olsun da. Derman durmuşunda da, işinde de yol ak olsun. Almış. Hemen de yok olsun. Ahmet ağa sen mutlaka versin bir toyları. Ya şu. Ahmet ağa. Daýyň gepine goşulaýan, ýaşly bagtly bolsun. Goşa garasyn, ekiz ekiz ogullary bolsun. Saz edip oturalım nasip bolsun. Toylu giyiyorsun mutlaka versin. Toýly. Toýly. Tamam can sağ ol, zirk olsun ama yaşların bahtlı olsun. Nesip bolsa mana indi gelse oğul kız toyunda oturalım da. Toyalım nesip bolsa akşam sağman geçirelim. Az Ay, vallahi, Ben sağ ol. Ay, sağ ol. Allah olsun. Ewen daş et goýda. Eee, gaty taşly. Oh ha. O kadar. Valla can goşa garraňlar. Indiki ýyl nesip bolsa şu wagtlara oğul gyz toýlanda oturmak nesip etsin. Sen Alın sağlık olsun, az iyilik olsun da. Şu derman inimizin hemen toyu kutlu olsun. Yaşlarım koşa bilen kararasın. Köpel göğür otursun. Nesip olsa toylarım sağman geçirelim. Toy, tayrağı toylarım kutlu olsun. Hadi kullan. Onlar toýly kutlu olsun. Derman bagtly bol. Nesip bolsa indiki şu wagt gyz oğul toýlanda oturmak nesip etsin. Al. Bu gelin saçağından gelin. Vallahi süýjse. Birinci sağlık az iyilik. Dermanlı aklıyorum bahtlı olsun. Nesip olsa gelecek yıl o toylarında oturmaya bence müyesser etsin. Kayra toyları mutlu olsun. E, iki, ta, iki tane tane, üç dört tane var. Yedi tane, yedi tane. Bayram. Bayram kutla. Lan Lan dermanlar bahtlı bahtlı olsun da nesip bolsa indiki ýyl şu wagtda oğul gyz toýlanda oturalım da. Tamam. Hem saygılarım. Aydın aydın. Allah saglyk bolsun, az-ýylyk bolsun. Nesip bolsa, ýa toýlarda oturalyň-da. Toýlar toý bolsun. Indiki ýyl şu wagt nesip bolsa ogul gyz toýlarynda oturaly. Aýdyň bagtly bol. Haýra toýlar gutly bolsun. Kerwen söz berme. Ana almadan da can sağlık olsun. Derman toýuňam gutly bolsun, bagtly bol. Allah gelin nesip bolsa şulelerde indiki ýyl ogul bäbek seslerli oturaly. Saçaklar uzak oýna ýazylsyn. Şu oturanlaryň güler ýüzi solmasyn nesip bolsa diňe toýlarda gatnaşaly. Malades gatnaş oturaly. Aý malades. Taýlar otyr okap günde spise gelsin. Derman abi toýlaryň gutly bolsun. Hemişe toýda gatnaşyp ogul gyz toýlarynda gatnaşyp şu gelenlerim gelinleriňem toýunda gaýtaraly. Aýtdym aýtdym. Allah jan saglyk, az-ýylyk bolsun. Derman nesip bolsa goşa garasynlar. Nesip bolsa indiki ýylam çagalaryň, çowlaryň toýunda oturmak nesip etsin. Az-ýylyk gitmesin de hemişe. Aý malades. Çaga çugalarla gatnaş oturaly. Baýram sen aýtdyňmy? Ha ýene aýdyber. Geçir geçir. Arkadaşlar toý gutly bolsun nesip bolsa gelmem goşa gara oturara wepaly bolsun. Nesip bolsa indiki şu wagtlar ogul gyz toýunda oturaly da az öýe gitmesin. Toýda gatnaşaly. Bak toý gutlaýar. Ýavaş ýavaş Saglyk bolsun, az-ýylyk bolsun. Daýym, daýy daýym olsun, derman daýy öyle Gelin bagtly bolsun da nesip bolsa. Toýlaram sag-aman geçireli. Ýaşlaram bagtly bolsun, nesip bolsa köpelip gäne. Dowam edibersin nesip bolsa. Bagtly bolsun. Yaşlarım bagtly bolsun. Vali dalam da. Gel. Al fotanı. Näme çal? Biroz yelkangizga boshimni qo'yay O'zimni tog'im deb erkalab suyay Yagona baxtingiz boringiz bo'lay Sizni hammadanam yaxshi ko'raman Dard cheksam dardimga darmon o'zingiz Dilga xush yoqarkan shirin so'zingiz Men o'sha siz sevgan go'zal yuzingiz Sizni hammadanam yaxshi ko'raman Yor, yor, yor istagim menim Yonimda bo'ling siz har doim menim Yor, yor, yor tilagim menim Baxtimga sog' bo'ling har doim menim Yor, yor, yor istagim menim Yonimda bo'ling siz har doim menim Yor, sog boling har doim mani. Birdek oqayapmiz umr yo'lida. Taqdir yaratgan Robbim qo'lida. Birgamiz gohi bog' gohi cho'lida. Sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Birgamiz gohi bog' goh cho'lida. Sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay. O'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yor, yor, yor istagim mani. Yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor, yor, yor tilagim mani. Baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Yor, yor, yor istagim mani. Yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor, yor, yor tilagim mani. Baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Gul shoxida bargi dona dona. Bir yorni sevib bo'ldim devona. Meni yorga bergan gulim tikoni. Yuragimga sanchilgani yomoni. Meni yorga bergan gulim tikoni. Ey yuragimga botar yomoni. Gulim gul uzildi. Endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga. Dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga. Dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Ey yuzi ko'zi olma anorim. Xazon bo'ldi toza gulzorim. Sensiz o'tar yigitlik chog'im. Hijronlaring sochdagi oqim. Sensiz o'tar yigitlik chog'im. Ey hijronlaring sochdagi oqim. Gulim uzildi. Endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga. Dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga. Dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Derman doňuz tutsana doňuz. Adamlara iň önemli bardak da vermez. Bagtly ol. Nesip bolsa ağzı öyle gitmesin. Hemişe toy dik gezele. Canın sağ olsun. Ömrün uzak olsun. Aşna toy mutlu olsun. Nesip olsa orgasında oturalım da. Kendine vefalı, kendileri olsun. Az bile gitmesin klaslaşlar hemen katlaşın. Nesip olsa uzak olan olsun. Toyda oturalım ben. Aşna bagtly ol. Ömür boyu bagtly ol. Derman bagtly ol. Az iyilik gitmesin de. Derman bagtly ol. Goşa garanlar, nesip bolsa indiki yıl şu atlar oğlu toyunda oturaly. İşte bu var. Derman gelsin. Getir getir getir. Senin bir çek oldu. Düşürmedir öyle. Lakır lakır üç kere. Görünmez näme? Gelin şu şartlarda kimse araba. Hadi yapma yapma. Sene bir ucundan. Ha yok düşüp. Do you believe if lonely hearts find each other, will it last? I can't believe cause I found you. Do you believe that everyone is born destined for someone? Girl, I'm not playing this, I've fallen in love. Till I found you, I was dreaming alone. Girl, I'm not playing this, I've fallen in love. And I give you my all 'cause you're all I've been waiting for. I'm wearing, I'm wearing what I need. Your big, big love, your big, big love. I am wearing, I'm wearing what I need. Your big, big love, your big, big love. You can go chasing all the world for someone you think is gold. Sometimes your heart is next to you. Now believe that lonely hearts can find love against the odds. Girl, I'm not playing this. I've fallen in love. Till I found you, I was dreaming alone. Girl, I'm not playing this. I've fallen in love. And I give you my all 'cause you're all I've been waiting for. I am wearing, I'm wearing what I need. Your big, big love, your big, big love. I am wearing, I'm wearing what I need. Your big, big love, your big, big love. I know I'm safe, I'm with you. It's not a dream, cause I woke up next to you. We found true love in this big, big world. Oh, oh, I am wearing, I'm wearing what I need. Your big, big love, your big, big love. I am wearing, I'm wearing what I need. Your big, big love, your big, big love. Kamera ben olsam mı? Ha? Olmaz mı? Ben kameracı olsam. Ha? Ha? Ne yapayım? Ha? Beni şu altın hayalım unutur beni. Indi dostlar Medine yola rovana Şol gyzyň yşkynda deli diwana Ol gyzyň gara gözi şirindir sözi Men ol gyzy görmesem durabilmen Ol gyzyň gara gözi şirindir sözi Men ol gyzy görmesem durabilmen Bu dünya gelip ben diňe seniň üçin Bu dünya gelip sen diňe meniň üçin Meniň bu päk söýgim diňe seniň üçin Seniň bu päk söýgüň diňe meniň üçin. Dokuz aýyň ötürip, inip jahan geldim. Emebeniň süýdüni gundalyp tony geldim. Emebeniň süýdüni gundalyp tony geldim. Ýaradan gudratyndan diş bilen dahan berdi, Sözleşmäne söz bilen dahana dua berdi. Göwnüm gidip her ýana, turdum aýagym ýördi. Geldiň ýakyn ýadymy, gözüm niräni gördi. Ýedi-sekiz ýaşamda atam Allaga berdi. Okap Gurhan kitaby, ululyp ony geldim. Okap ençe kitaby, ululyp ony geldim. 15 ýaşa baranymda Oglanlykdan saýlandym eý, eý, eý. Gyz gelini eýledim eý, Köňül köýlendim. Göle baryp agyň, Dört daşyndan aýlandym. 20 ýaşa bardym, At esbabyn çaýlandym. Hakyň permany birden, Senem bir gün öýlendiň. Bedew minip oýun edip, Sürüp toýlar geldiň. Bedew minip oýun edip, Sürüp toýlar geldiň. 30 ýaşa bardym. 30 ýaşa barynça göýä bir algyş sen, Dünýä galy başynda göýä ýuwdup gelipsen. Dünýeden doýmak ýokdur, boldugyça bolsun diýersen. Aslyň musulman bolsa, ölinçäň galar diýersen. Kyrkynda toba kylyp, bir bire gelersen. Göwnümi bile baglar, Aziz Suhan geldim. Göwnümi bile baglar, Aziz Suhan geldim. 50 ýaşa baranda dogrulykda bolarsyň. Gödekligini taşlaýdy, şeýleligini bilersiň. Her näçe-de ýyl gazansaň, ahyr bir gün ölersiň. Bäş wagt namazyň okap, Haka şükür kylarsyň. 60 ýaşa baranda garrandygyňy bilersiň. Eken ekinem düşüpdir, döwüp döwme geldim. Eken ekinem düşüpdir, döwüp döwme geldim. 70 ýaşa baranda Ganyň gaçar ýüzüňden eý, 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 Ak dişleriň döküler, şugla gider gözüňden. Kuwwat senden aýralar, diliň gaçar diliňden. Oglan uşaklar gorkmaz seniň aýdan sözüňden. 80 ýaşa baranda göwnüň geçer özüňden. Gider bolsaň dünýeden ýakasyz dony geldim. Gider bolsaň dünýeden ýakasyz dony geldim. Magtymguly ýetdi, her kim togsana ýetse, Kimler geler jahana, gözüň ýaşa batsa. bolup ýagşylaryň toýlaryny tutup gitsek. Razy men bu dünýäden, razy men bu dünýäden, Düşen bagty ojar bolup, dostum üçin köýüp gitsek. Razy men bu dünýäden, razy men bu dünýäden, Ajal bilen dikleşemde, Alla däli gülüp gitsek. Razy men bu dünýäden, razy men bu dünýäden, Düşen bagty ojar bolup, dostum üçin köýüp gitsek. Söýgülim ýatlaýar, gollarym galgar. Garaş sen ýelaýa, meniň sözlerim. Men saňa garadym, garan ýerlerden. Galypdym uzakda, nirde sen nirde? Men saňa garadym, garan ýerlerden. Galypdym uzakda, nirde sen nirde? Galypdym uzakda, nirde sen nirde? Garaşdym meniň gelinim, Ýören ýollaryma gül dökeýin. Elmydam hemişe ýaşap gezerin, Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Men saňa garadym, Galypdyr uzakda, nirde sen nirede? Galypdyr uzakda, nirde sen nirede? Aşyk men ezizim garaýan daşdan, Gijeler uklaman gözlerim ýaşdan. Duýsam-da ezizim men kätelimi, Aramyz uzakdan nirde sen nirde? Duýsam-da ezizim men kätelimi, Aramyz uzakdan nirde sen nirde? Aramyz uzakdan nirde sen nirde? Garaşdym ezizim meniň gelinim, Ýören ýollaryma güller dökerin. Elmydam hemişe ýatlap gezerin, Ömrümiň golçasy nirde sen nirede? Elmydam hemişe ýatlap gezerin, Ömrümiň golçasy nirde sen nirede? Ömrümiň golçasy nirde sen nirede? Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Giç ýagşy diýilşi ýaly ynha bu gün görüp durşumyz ýaly Lebap topragynda tanalýan ynha agzybir maşgalalaryň biri Taganowlaryň maşgalasynda. Tahyr agamyzdyr. Zöhre gelinjemiziň mähriban ojagyna rysgally bereketli saçagyny ulakan toý uly şatlyk dabarasy bilen mähriban ildeşler geliň bir ynha şu günki toý dabaramyzyň sebäpkärleri ynha Derman inimizdir Aknur gelnimizdir dabaraly şowhunda elbetde Artur agamyzyň ajaýyp sazlarynyň astynda Syla inimiziň şeýle hem Artur inilerimiziň ajaýyp sazlarynyň astynda Döwlet Halymowyň bolsa owadan aýdym sazlarynyň astynda owadan ýaşlarymyz toýumyzyň sebäpkärleri siziň bolsa ýeriňizden turup Çapak çalyp, owadan ýaşlarymyzy garşy almaklyk ajaýyp sazlaryň mynasynda Döwlet Galyýewiň bolsa aýdymlarynyň üstünde owadan ýaşlarymyzy garşy alýarys. Biz indi mähriban ildeşler, ýerimizden turaly, çapak çalaly. Salsynyň daş ýaryp beýleki ile. Goý tebigat gujak-gujak gül gerip, Gutlasyn gün aşygy, aşygy bilen. Biriňiz gül boluň, biriňiz bilbil. Goý milliliň yşkynda saýramaýan bolsun. Elmydama uly ýaşlarymyz bagtly toýlary Çorunyň daşynda şadyýan gülki, Ellerim uzatsam ýylgyrar belki, Alladan dilänim göwnüm meňki, Zar meň sözlerim, zar dilänem. Joranyň daşynda şadyýan gülki, Ellerim uzatsam ýylgyrar belki, Alladan dilänim bu gün meňki. Zar meň sözlerim, zar dilänem. Şemal ne dedi, öwüs ýaşyl Güller ne dedi, öwüs ýaşyl Ýarym ne dedi, ýylgyrsaň seniň Toý güni aýly gün, söýgülim şu gün. Şemal ne dedi, öwüs ýaşyl Güller ne dedi, öwüs ýaşyl Ýarym ne dedi, ýylgyrsaň seniň Toý güni aýly gün, söýgülim şu gün. Şemal ne dedi, öwüs ýaşyl Güller ne dedi, öwüs ýaşyl Ýarym ne dedi, ýylgyrsaň seniň Toý güni aýly gün, söýgülim şu gün. Aý tüweleme berekella owadan ýaşlar toý meýdany gülläp Şyh-sazlar bir perdeden üzülse Toý saçagynyň giňden ýazylsa Bu gün tutýan toýlarymyz mübärek bolsun. Aý tüweleme berekella berekella owadan ýaşlar berekella Derman jan berekella toýlarymyz mübärek bolsun bagtly boluň. Berekella köp sag boluň. Lebap topragynyň ynha Döwletli etrabynyň elbet ynha Daşurbat geňeşliginiň agzybir bir maşgalalary elbet ynha Ýewropa döwletinde Stambul şäherinde agzybir Taganowlaryň maşgalasynda Tahyr agamyzdyr. Zöhre gelnejemiziň mähriban ojagyna rysgally bereketli saçagyna Uludan toýlar toýlan otyr ynha toýumyzyň sebäpkärleri elbet ynha Derman enemidir Aknur gelnimiziň bolsa bu gün ynha bagyt toýy dabaraly şowhunda ajaýyp sazlaryň astynda ýaşlarymyzy kabul etdik. Geliň mähriban ildeşler könelerde aýdyşy ýaly ata baba nakyllaryna eýerip ýaşuly başlar Ýaş kiçi işler diýşen şu günki toýumyzyň ýaşuly hormatly myhmany, elbetde Derman inimiziň bolsa mähriban daýysy Annamyrat Berdiýewi. Berdiýew Annamyrat daýymyzy uly hormat bilen hormatly toý mikrona teklip edip, owadan ýaşlaryň bagt gijesini dabaraly şowhunly açyp bermeklerini haýyş edip, Annamyrat aga hoş gördük, toýlaryň mübärek bolsun, agşamyňyz haýyrly bolsun, elmydama ýaşlarymyz bagtly bolsun, toýlar gutly bolsun! Hormatly eziz myhmanlar, şu märekä gatnaşyp duran ähli myhmanlar, ähliňize salowmaleýkimler. Şu gün Derman egeriň toýunda otyrys. Derman eger alan gelin aýaly düşümli bolsun. Nesip bolsa, ene-ataňa, dogan-garyndaşlaryňa wepaly bolsun. Nesip bolsa durmuşyňyzda-da, işiňizde ýoluňyz ak bolsun. Toýuňyzam gutly bolsun. Taýýar daýy Zöhre gelne siziňem toýlaryňyz gutly bolsun. Nesip bolsa indiki şu wagtda ogul gyz toýlaryňyzda oturaly. Toý sözleriň üçin sag boluň. Toýum açyk diýip yglan edýäs. Tüweleme, berekella Annamyrat aýdan arzuw dilegleriňiz ýerine bolsun. Ine mähriban ildeşler görüp durşumyz ýaly agzybir Taganowyň maşgalasyna hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz. Döwletli gapa gelipsiňiz. Gutlap toýa gelen bolsaň, Geliň dostlar, geçiň dostlar. Bissimilla garaşyp dur toý saçagyny açyň dostlar. Al şerapdan guýup käsä, Arzuwlaryňyzy aýdyň käte. Geliň dostlar, geçiň dostlar, Toý saçagyny açyň dostlar diýip, mähriban ildeşlerimize Annamyrat agamyzyň aýdyşy ýaly, toýlarymyz açyk diýip yglan edildi. Derman dostumdan haýyş edýäs, ynha oturyp bilersiňiz, ýaşlarymyz oturmana rugsatdyr. Ynha mähriban ildeşler Annamyrat daýymyzyň aýdyşy ýaly toý dabramyz açyk diýip yglan edildi. Elbetde ynha bu günki iki juwan ýaşlarymyzy Bagt gijesini gutlap gelen ilki bilen ynha Istanbulyň iň bir göreldeli iň bir owadan ýerinde ýerleşen ynha Koç dügün salonynyň agzybir işgärleriniň adyndan galyberse ynha şu günki owadan ýaşlarymyzyň bagt gijesini ömürlik surata düşürip oturan wideo operatorlarymyz elbetde Begli, Toýly, Nurly dostlarymyzyň adyndan Galyberseň şu günki toý dabaraňyz bolsa, özüniň ajaýyp şygryýetleri bilen toý dabaraňy dowam etjek alyp baryjy tamada iniňiz tamada Agajan tamadanyň adyndan Galyberse şu günki toý dabaramyzy özüniň ajaýyp sazlary bilen Dep sazlar bilen dowam etjek Artur inimiziň adyndan. Şeýle bolsa özüniň ýaşlygyna garamazdan ýaş kompozitor inimiz Sylap Myradowyň adyndan. Şeýle oňa bütin türkmen diýarymyza belli bolan kompozitor agamyz Artur Açylowyň adyndan şu günki toý dabaraňyzy gutlaýas mähriban ildeşler. Elbetde bu toýumyzyň iň bir gyzykly ýeri Dermanjanyň, Aknur gelimiziň orta bagy toý dabarasyny ýüreklerinde joşurjak, kalplarymyzy erejek, şu günki toý dabaramyzy bolsa gyzdyrjak Lebap topragyna sanalan Döwlet Halymowyň adyna şu günki toý dabaramyzy gutlaýarys mähriban ildeşler. Ýeňilene tüweleme. Onda näme mähriban ildeşler? Taňry salamyny berip, Toýlarymyza başlalyň, goşgulardan çemen bogup göwünleri hoşlalyň. Kameraçylar hem suratçylar işlerine gaýym bolar. Bu gün elbetde Döwletjan bagşymyz joşup-joşup gullugyňyza taýyn bolar. Hyzmatçylar hyzmat eder. Belent tutup başlaryny, näz-nygmatdan doly saçak goýmaň sizem boş ýerini. Eli süýji aşpezlerimiz, näz-nygmatyny iýip gidiň. Könelmejek beýik sowgat arzuwlary goýup gidiň diýip mähriban ildeşler. Işdäňiz açyk bolsun. Noş bolsun diýip, şu günki toýumyzyň sebäpkärleri elbetde Agzybir Taganowlaryň maşgalasynda Tahyr agamyzdyr. Zöhre gelnejemiziň mähriban ojagyna tutulýan toýlarymyzyň sebäpkäri Dermanjan inimizdir Aknur gelinimiziň bagt toýuny gutlap, ilkinji aýdymlary, ilkinji gutlaglary bolsa Döwlet Halymow bilen toý dabaramyzy dowam etmeklik bilen Sizleriň bolsa gözel-gözel tanslar bilen toý dabaramyzy dowam edýäs. Melhem bolup ýüreklere ýetişen bagş ýigidiň aýdym aýdan pursaty durnalar towşan aşyk bolanlar bu gün Döwlet bagşy toýa gelipdir. Aýdym düzüp gözel gyzlaň şanyna bu gün Artur inimiz toýa gelipdir. Owadan sazlaryny alyp ýanyna bu gün Sylapjan inimizem toýa gelipdir. Ýada düzüp pasly-bahar ýazlary Kölüň sonasyna meňzeş özleri Daşurbat ilimiň iň bagtly ýaşlary Tans oýnasyn Artur agamyzyň sazyna Döwlet bagşymyzyň aýdymlaryna sazyna Döwlet jan diýip toýlar märek bolsun baş üstüne Assalamualeýkum Owadan ýaşlarymyz üçin. Eziz myhmanlar ine görüp durşuňyz ýaly biziň bir özümize ýakyn agamyz Tahyr agam Zöhre apaň öýünde bu gün ullakan toý Dermanjan bagtly bol gapyňyz elmydama toý bolsun Allajan nesip bolsa ogul toýlap oturaly. Janyňyz sag bolsun hemmäňiziň gapyňyzda şeýle owadan toýlar köp bolsun. Şonda lälem, şonda ýarym, şonda lälem, ýatlaň meni saz bilen. Gözüme ýaş almaly oýnaý. Ýazan hatym okadym. Seni ýatlap hoşal bolup oturdym. Gaýta-gaýta özümden soradym. Ömrümiz bar, söýgimiz bar, gidermegin saýlama. Şonda şonda ýarym, şonda ýatlap meni sar bilen. Gözüme ýaş almaly Ykbalym saňa bagly, seniň üçin çaýan sary. Diňleseň geldim oýlanaý. Bu mukam ir bolsun aýdym. Men hem gelin seni saýlama. Diňledim ýalan meni oýlama. Ömür sar, söýgümiz bar, gidermegin saýlama. Şonda şonda ýarym, şonda ýatlap meni sar bilen. Gözüme ýaş almaly Ykbalym saňa bagly, seniň üçin çaýan sary. Diňleseň gelin oýlanaý. Şonda neneň, şonda ýarym, şonda neneň ýatlap meni sar bilen. Gözüme ýaş almaly bilen. Ykbalym saňa bagly, seniň üçin çaýan sary. Diňleseň geldim oýlanaý. Şonda neneň ýatlap meni sar bilen. Gözüme ýaş almaly bilen. Ykbalym saňa bagly, seniň üçin çaýan sary. Diňleseň geldim oýlanaý. Şonda neneň, şonda neneň. Ýokdur bu ýollar hemme ýodalar Kimler ýatyp geçdi kimseler böküp Aýdyp bilmersiň, diýip bilmersiň Aýdyp bilmersiň, diýip bilmersiň Ellerimde zalim gollaryň barlygy Aýdyp bilmerin syrlarňa barly Ellerimde zalim gollaryň barlygy Aýdyp bilmerin. şarabyn içdi bu ýürek. Mana ýene nima kylaý, uz ornudan köçdi bu ýürek. Işanyber senden özge hammasidan keçdi bu ýürek. Bu diýenim unga faqat vatobar birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Mana yana devonaman, sensizlikda ko'r holim xarob. Mana yana ichkim keldi qo'llaringdan ishq degan sharob. Hech kimda yo'q bu ko'zdagi, bu yuzdagi nurli bir oftob. Sen men uchun hayotimda u bilmagan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Dolar gözden kan yaşlar akanda, akanda. Tenha seylep bile seylep çıkanda, çıkanda. Dolar gözden kan yaşlar akanda, akanda. Açılsın tel avazın kakanda, kakanda. Ağla bir çeşmesi sayanım sayanım. Ağla bir çeşmesi sayanım sayanım. Bir Men bilmedim Saýadyň Men bilmedim Saýadyň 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 Ayamas bu hayat insanlı Har kuyga solarkan bu jonni Ayamas bu hayat insonni Har kuyga solarkan bu jonni Onajon o'rgatgan siz menga Hech qachon sotma deb vijdonni Onajon o'rgatgan siz menga Hech qachon sotma deb vijdonni Kulgandim yig'latdilar Sevgandim aldadilar Xafamasman hech kimdan Yashashni o'rgatdilar. Do'stlarga osh bersam tosh otdi Ortimdan g'iybatlab gap sotdi Hayronman kim do'stu kim dushman Baridan charchadim bosh qotdi Do'stlarga osh bersam tosh otdi Ortimdan g'iybatlab gap sotdi Hayronman kim do'stu kim dushman Baridan charchadim bosh qotdi Kulgandim yig'latdilar Sevgandim aldadilar Xafamasman hech kimdan Yashashni o'rgatdilar. Olqishlab hurmatim joylaydi Joylab ham bir xiyla o'ylaydi Qo'llari ko'ksida jilvali Qachondir kulashim poylaydi Olqishlab hurmatim joylaydi Joylab ham bir xiyla o'ylaydi Qo'llari ko'ksida jilvali Hamma vaqt qulashim poylaydi Kulgandim yig'latdilar Sevgandim aldadilar Xafamasman hech kimdan Yashashni o'rgatdilar Xafamasman hech kimdan Yashashni o'rgatdilar Yashashni o'rgatdilar. Toýlar gutly bolsun Merem daýy. Ne toý diýip edersin bolsa. Şona olsun. Ýaşlarymyz, berekella hormatly toýumyzyň myhmanlary ynha bu gün görşüp durşumyz ýaly agzybir Myrat Aganowlaryň maşgalasynda Tahyr agamyza Zöhre gelnejemiziň mähriban ojagynda tutulýan toýlarymyzyň sebäpkärleri elbetde ynha Derman enemizdir. Şeýle oňa Aknur gelnimiziň bagy toýy dabaralar şowhunda Dowam edip dur mähriban ildeşler işdäňiz açyk bolsun noş bolsun diýip geliň mähriban ildeşler Arzuwlar ýaňlansa ýagşydan ýagşy arzuwlar ýaňlansa aýdymlar bolup diýýär. Bütin dünýä ýaýyp bagytly ýaşaýşy mukamyny çalýar şa perdä galýar. Iň eziz pursatlar jemlenýär munda iň şirin arzuwlaram aýdylýar munda. Sen bagtyň binasy binasy yşkyň owadan ýaşlara bagyt paýlap ýagty saç ýoluň diýişi ýaly geliň mähriban ildeşler. Şu günki toýumyzyň sebäpkärleri Eleten ha Derman inimizdir Aknur gelnimiziň bagyt toýuny, ilkinji arzuwlary, ilkinji gutlaglary bolsa ýaşlarymyzyň elbetde şaýatlary Galybersin ha Derman dostumyzyň dosty Mekany, şeýle hem Aknur gelnimiziň bolsa mähriban jorasy Laçyny uly hormat bilen ýaşlarymyň şaýatlaryny ajaýyp sazlaryň astynda hormatlamak bilen hormatly toý mikrofona teklip edýär. Aşyk magşugyna gowuşýar bu gün. Myhmanlar agşamyňyz haýyrly bolsun. Geliň şatlanalyň açalyň göwün. Ezizler agşamyňyz haýyrly bolsun. Hiç wagt öçmesin nojawany. Has belent ýaňlansyn aýdymyň wazy. Indi arzuw aýtsyn hany tüweleme ýaşlaň şaýady. Şaýatlar agşamyňyz haýyrly bolsun diýip berekella Sylatjan köp sag boluň. Berekella maestro ömrüň uzak bolsun belent sazlaryňyz üçin. Tüweleme berekella şaýatlarymyz toýlar gutly bolsun. Mekanjan şeýle muňa Laçyn toýlar gutly bolsun baş üstüne. Mekan ilki bilen Laçyna gezek geçirsek näder? Zenan maşgala hormaty bar. Ýetip gelýän gar, sekizinji martam. Laçyn uýamyz toýlar gutly bolsun baş üstüne. Derman aşna bagtly boluň. Hemişe bagtly boluň. Rabbimize minnetsin. Allajan bagtly bersin. Tüweleme, berekella ýaşlarymyzyň şaýatlary aýdan arzuw dilegleriňiz ýerine bolsun. Berekella Mekanjan. Berýän toý sowgatlaryňyz gutly märek bolsun. Toý bolsun, toý bolsun. Toýda aýdym saz bolsun. Hiç hiç sözler bolsun, şadyýança gülki bolsun. Gözel gözel gyzlar bolsun, aşyk bilen magşuk bolsun. Ýaşlarymyz üçin bolsun, şol şemat dogrular bolsun diýip, tüweleme, owadan ýaşlaryň şaýatlary Mehtap şeýle bolan aşyk aýdan arzuw dilegleriňiz ýerine bolsun. Berilýän toý sowgatlaryňyz gutly märek bolsun. Ynha mähriban ildeşler görüp durşumyz ýaly Agzybir Taganowlaryň maşgalasyna ýene bir gezek hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs. Şeýle muňa Dermanjan dostumyzyň, şeýle muňa Aknur gelinimiziň bagyt gijesine hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýip. Ynha mähriban ildeşler şu taýda Ady tutulmadyk myhmanlarymyzyň adyndan Aknur gelnimiz tarapdan gelen wekillerimiz, has takygy Tahyr agamyzdyr, Zöhre gelnejemiziň mähriban gudalary. Gudalar barmy? Eşdemok, gudalar barmy? Gudalar bar bolsaňyz howlukmanjyk çalt-çaltdan gelmekligiňizi haýyş edýärin, mähriban gudalarymyz, gahryman gudalarymyzy. Uly hormat bilen hormatly toý mikrony teklip edýär. Garyndaşlyk açýan iki maşgala, Maşgaladyr bu dünýäde baş gala. Agzybirlik bolsun onuň binýady Geliň dostlar biziň arzuw eýläliň. Ýigidiňem, gelniňem hossary, Ýagşy umyt edýär ýaşlaň şanyna. Jemlediler garyndaşy dost-ýary Geliň dostlar bizem arzuw eýläliň. Hany gudalar, ajaýyp sazlarymyzyň astynda gudalarymyzy Gudaçylyk, müňýylçylyk doganlar, hergiz bozulmasyn guda gatnaşyk. Şeýle sada bolan agzybir gudalarymyz goý gudalarymyz süýjülikde gatnaşyň diýip, mähriban gudalarymyz, şeýle hem Aknur gelnimiziň mähriban hem gahryman agasy Daňatar agasyny uly hormat bilen hormatly toý mikrofona teklip edýäris. Guda tarapdan gelen myhmanlarymyz, taýyn bolsaňyz çalt-çaltdan gelmekligiňizi haýyş edýäris. Ýogsam muňa ýaşlarymyň ýürekleri kaýfuýam, tans talap edip dur. Tüweleme toýlar mübärek bolsun. Daňatar aga, Daňatar aga, dogry dälmi? Ýalňyşmadym. Toýlar gutly bolsun, baş üstüne. Ýaşlarymyz bagtly bolsun. Galan gudalar awtobusda dogrymy? Ýa metrobusdamy? Tüweleme toýlar gutly bolsun baş üstüne. Sag boluň minnetdar. Hoş geldiňiz gadyrly myhmanlar. Bu günki toýumyza Aknur uýam bilen Derman giýewimiziň bagt toýuna şaýatlyk edýäris. Minnetdar sylap gelendigiňiz üçin. Rahatymyza seredip dowam edeliň nesip bolsa toýlar indi başlaýar gyzgalaňly ýeri. Uýam bagtly bol. Gaty arzuw edýärdik şeýle ak köýnekde toý etmegiňi. Söz ýok bagtly bol ömürboýy. Tüweleme! Berekella! Aýdan arzuw dilegleriňiz ýerine bolsun, Guda tarapdan gelen myhmanlarymyz ellerine Ak Nur gelnimiziň mähriban agasy Daňatar aga döwletbarymyz bilen ýaşlarymyz baryp toý dabarasyna owda sözlerini gutlady. Tüweleme! Näçe wagt arzuw edip gördüňiz, ynha bu gün arzuwyňyza ýetdiňiz. Garaşylyp ýetilen bagt toýuny il öňünde dogrulyp tutduňyz. Entek sadalykdan zyýan çekenok. Sada bolsun ogluňyz hem gyzyňyz. Geçsin ýazlarymyz hereket bilen Bereketli gelsin tylla gezimiz inşallah Ynha mähriban ildeşler Metrobusda gijä galyp gelen gudalarymyz Tüweleme Gelneje toýlar märek bolsun baş üstüne Başga gudalar ýokmy Başga gudalar ýokmy diýýän Gudalar ýene bar bolsaňyz howlukmanjyk çalt çaltdan gelmekligiňizi haýyş et Geliň gelneje geliň geliň. Toýlar märek bolsun baş üstüne. Berekella toýlaryňyz gutly märek bolsun baş üstüne ýeňňe. Çok teşekkür ederim. Türkmençe. Salam hormatly myhmanlar. Şu şu günki toýuň esasy sebäpkärleri uýam Aýnur bilen damadym Dermanyň bagyt toýlaryny tüýs ýürekden gutlaýan. Gutlamak bilen bulara uzak ömür, berk jan saglyk, durmuşynda iň gözel arzuwlary şulara arzuw etýärin. Nesip bolsa şularyň Ogul gyz toýlarynda oturarlar. Ýöne uýam Akgül uýam Akgülüň ýeke-täk gyzy Aknurjan bagyt toýunda otyrys. Hudaýjan hemişe şunuň ýaly güler ýüzleri hemişe gülüp dursun. Iň ýaman günümizem şunuň ýalak bolsun. Hudaýjan Gar ýagdy Gar ýagdy inimiň adyndanam gutlaýan şu toýa gatnaşyp bilmedik. Ýeke-täk dogany esgerlik tohumlyk etjek. Hudaýjan näme diýeýin başga. Myhmanlar hemmäňizem iýiň içiň. Geleniňiz üçin çok sag boluň. Näme toýdan bolsun, toýlar toýa ulaşsyn çok sag boluň. Sizedem teşekkür ederiz. Köp sag boluň ömrüňiz uzak bolsun belent başyňyz aman bolsun gelneje toýlaryňyz märek bolsun. Onda näme mähriban ildeşler. Eli tenha Dermanjan bilen Aknur gelinimiň ýürekleri kaýfuýam tans talap edip dur. Bu 98-nji ýylda doglan oglan gyzlary hiç bir tansa saklap bolanok diýýär. Dermanjan dogrymy? Onda näme? Mähriban ildeşler, tanyşlyk diýen zada sözden başlansa, söýüşmekligem gözden başlanýar. Garrylyga dyzdan başlansa, garyndaşlygam gyzdan başlansa, elbetde ekin-tikin bahar ýazdan başlansa, toý meýlisler bolsa aýdym bilen sazdan başlaýar diýip, ynha şu günki toý dabaramyzy bolsa Derman inimiziň Aknur gelimiziň bagy toý dabarasyny ýyldyryma ýaýratjak bütin Lebap topragyna tanalan Mömin Halymowyň mähriban perzendi, ady belli Ussat halypamyzyň mähriban perzendi Döwlet Halymow bolsa owadan aýdym-sazlary bilen, siziň bolsa gözel-gözel tanslar bilen toýlarymyz dowam edýär. Toýlarda duşuryp ýar bilen ýary, Bagşa hormat goýsun külli ärsary, Il-günümiň hak howandary. Bu gün Döwlet bagşymyz toýa gelipdir. Erte ýetip gelýär täze-täze seneler. Size bagyt dileýär mährem eneler. Çynar boýly, baýdak boýly sanalar tans oýnasyn. Daşruwan ilimiň iň bagtly 98, 97-nji ýylda doglan oglan-gyzlary diýip, owadan aýdym-sazlar bilen Döwletjan diýip, toýlary joşup-joşup, owadan ýaşlarymyz üçin. Hany Dermanjan ýörite siziň üçin, aýratyn hem guda tarapdan gelen myhmanlarymyz üçin. Gözleri owadanjan, Ýüzleri enaýyjan. Seretsem gözüm doýmaz, Göýä peri duranjan. Owadan bakyşlaryň, Gussalary ýok eder. Mähirli gülüşleriň, Mende söýgi döreder. Gözleri owadanjan, Ýüzleri enaýyjan. Seretsem gözüm doýmaz, Göýä peri duranjan. Gözleri owadanjan, Ýüzleri enaýyjan. Seretsem gözüm doýmaz, Göýä peri duranjan. Gözleri owadanjan, Ýüzleri enaýyjan. Seretsem gözüm doýmaz, Göýä peri duranjan. Gözleri owadanjan, Ýüzleri enaýyjan. Seretsem gözüm doýmaz, Göýä peri duranjan. Birazjyk dem alalyň epilsin dyzlar. Tüweleme mähriban ildeşler. Ynha mähriban ildeşler agzybir ynha Taganowlaryň maşgalasynda Tahyr agamyzyň, Zöhre gelnejemiziň mähriban ojagynda tutulýan toýlarymyzyň sebäpkärleri Derman inimiziň ynha Aknur gelnimiziň bagy toýy dabaraly şowhunly dowam edip dur. Elbetde mähriban ildeşler bu toýumyzy Daňa çal dowam etsegem az däl elbetde. Dabaraly şowhunly toý Dagdana çal dowam etsin. Döwlet bagşyň owazlary dagdan aşyp deňize ýetsin inşallah mähriban ildeşler. Ynha hormatly toýumyzyň myhmanlary. Hormatly toýumyza gelen myhmanlar. Ýerli ýerimize geçeliň haýyş ynha owadan ýaşlarymyza bir bagyt toýunda gutlajaklar örän kän. Onda mähriban ildeşler ynha Derman inimizdir Aknur gelinimiziň bagyt toýy dabaraly şowhunly dowam edip dur elbetde Dermanjan toýlamälik bolsun inim. Elmydama güler ýüzüň solmasyn. Hormatly ildeşler, bir mün Bir minut dymyşlyk etsek, sizden-de haýyş, surata düşýänler, selfa düşýänler, ýadygärlik fotograflar, sizlerden haýyş, şeýle hormatly toýumyza gelen myhmanlar, ýerli-ýerimize geçmekimizi haýyş edýäs. Badam gelnejemiz tarapdan bir teklip bar. Hormatly toýumyzyň myhmanlary, haýyş edýäs. Ynha, badam gelneje tarapdan haýyş edýäs, ynha, toý eýeleri tarapdan, hasam guda tarapdan gelen wekillerimiziň adyndan haýyş edýäs. Ýerli-ýerimize geçeliň. Ýigitlerimiz, gyzlarymyz, daýzalarymyz, gelnejelerimiz, agalarymyz, uýalarymyz, Ýene näme diýip ýalbarmaly bolsa ýalbaraly şu badam gelnejemiz üçin. Hormatly toýumyzyň myhmanlary iPhone 6 telefon kaýboldy, ýitdi. Ýok, ýitirim boldy, ogurlandy. Şony tapana 1000 dollar bargy bar. Olam meniň adymdan. Tapana. Indi badam gelneje siz berýäňiz 1000 dollary. Ha oýnadym men. Ýok, Huawei ya. iPhone 6 telefon ýitirim boldy. Ana şu toýda. Şu toýda şu märekeden gaşy stoluň üstünde Badam gelneje myhmanlary gutlap otyrka telefon ýok boldy. Nirä gitdi bilemizok. Kameraçylaram şo wagt sýomka düşürip ýetişmändir. Ýene bir gezek teklibimizi aýdýas. 1000 dollar diýsem derrew iPhone 6 getirjek bolup otyrlar. 100 dollar bargy bar eken. 100 dollar, 900 dollar skidka gaýtdy. Ştat goýmaly däl. Ynanyp maňa beren bolsaňyz, men 100 dollar alardym, size telefonyňyzy bererdim. Onda näme, mähriban ildeşler? Toýy gutlajak adamlar, toýy gutlajaklar, elbetde Derman bilen Aknur gelinimizi gutlajaklar. Dermanyň on ýyl okan 98-nji ýylda doglan oglanlar. Şeýle emma gyzlaram bar bolsa gyzlaram gelip bilýär. Ildeşler, şu günki toý dabaramyzy dabaraly şowhunda geçirmeklik üçin elbetde Dermanjanyň mähriban klasdaşlary, on bir ýyl okan 98-nji ýylda doglan oglanlary ulakan hormat bilen hormatly toý mikrona teklip edip, on ýyl okapdyr mekdebe gatnap, klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar, Hatlar gatnardy partadan parta, klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar diýip, Dermanyň mähriban klasdaşlary, 98-nji ýylda doglan ýigitlerimizi, gyzlarymyzy uly hormat bilen hormatly toý mikrona teklip edýäris. tutulan myhmanlarymyz uly hormat bilen hormatly toý mikronyň başyna gelmeklerini haýyş edýäris. 98-nji ýylda doglan oglanlar Dermanyň klasdaşlary, şeýle muňa gyz klasdaşlary uly hormat bilen. Mekanjan, bereket almaýyn size, Sylapjan köp sag boluň. Ştaýda Derman. Mekan aýdyp dur-da, bar diýýär, ýöne geljek däl diýýär. Sözümiz ýörenok diýýär. Derman ikilik alýar-da köplenç diýýär. Ýok, Derman bäşlikçi. Sizmi 98-de doglanlar? Hatar hatar 99 bolsaň propiska girýäň Istanbulda. Geliň. Ana berekella. 98 99-da doglanlar. Sizler üçin gyzlar doglanlar ahyry. Ýusup, Ahmet. Bölüme. Hany 98, 99-da doglanlar. Gyzlar üçin doglanlar. Berekella Sylapjan köp sag boluň. Derman Dermanjan. Şular klasdaşlaryň hataryna girýämi, dostlaryň hataryna girýämi? Jeýhun bar, Jeýhun. Dostuňmy? Jeýhun. Hany Jeýhun? Ha, Jeýhun bar. Ýene kim bar Jeýhun? Gurban bar. Adyny aýt. Gurban, Myrat. Gurban Myrat bolýar-da. Ha, Gurban. Soň Şükür ýene barmy? Baýram gyzlardan barmy? Çagyrt. Oturanlaryň hemmesi ady tutulman Bägül, ýene bir zat gül, ýene bir gül, ýene gül, gül. Şo güller dämi? Oturan gyzlaryň hemmesi. Ine Dermanjan görýäňmi? Saýla seç gyzlaryň ählisini. Ýörite 98-ler, 99-lar üçin manyly sazlarymyz. Tüweleme berekella köp sag boluň ajaýyp sazlaryňyz üçin. Dermanjan. Derman. Öýlenýän diýip pikir etme inim. Öýlenene hataryna barly ýok. Indi seni şu günden beýläk şu sallahlyk hataryna udalit edýäs. Indi diňe maşgalaň maşgalaň diýip bereketli hereketli bolmalysyň. Aknur gelin, senem indi toýlarymyzyň dowamyny soň ertirden başlap elmydama Derman inimiz üçin hyzmat etmeli bolarsyň. Bu mähriban joralaryňy aýda bir gezek görseňem mähriban bolarsyň. Toýlaryňyz märek bolsun. Dermanjan ýörite biri uzynrak, birem kelteräk, biri daýawrak, birem ortarak. Dostlarym bar şoňa şükür dostlarym. Biri iliň ylym-uran diýýäni, ýene biri diňe sungat söýýäni. Bu käbiri hojaýyn aýaly. Barmy? Hojaýyn aýaly. Dostlarym bar şoňa şükür dostlarym diýip. Dostlarymdan başlaýasmy, gyzlarymdan başlaýasmy? Näme üçin 23-nji fewral gelýär, ýigitlerden başlalyň. Onda hormat goýup 8-nji mart hem gelýär ondan soň. Ondan soň 8-nji mart hem gelýär. Gyzlarymyz toýlar märek bolsun baş üstüne. Salam. Ak bol derman bar bol. Güler ýüzüňiz hiç wagt solmasyn. Iň erbet günüňiz şular ýalak bolsun. Bagtly boluň. Derman abi bagtly boluň. Mydama bagtly ýaşaň. Güler ýüzüňiz hiç wagt solmasyn. Bagtly boluň. Derman abi Tutýan bagt toýuňyz gutly bolsun. Gelnimiziň aýagyny şowly bolsun. Derman aşna klasdaş bagtly boluň ýan ýoldaşy bagtly boluň. Hemişe bagtly zaman dileýän. Öýlenen gerek. Şondan ýuwaş gürlediňä seret. Öýlenmedikler nädip gürleýär. Derman brat bagtly bol. Gorka! aýdymlar gelýär. Ýörite 98 üçin. Ýene bir gezek. Ýörite 98 üçin. Toýlarymyz dowam edýär, gutlamaklyk bilen klasdaşlar. Derman, bagtly bol, uzak ýaşa. Şu toýa gatnaşylmadyk oglanlaryň adyndan gutlaýan. Bagtly bol. Derman, bagtly ol dogan, bagtly ýaşaň bar. Ýaşy uzyn bolsun hemişe. Hemişe. Baý. Bir adım gutlaýşy ýaly bagtly bollar hemişe. Derman, bagtly bol, nesip bolsa, ogul-gyz toýuňda oturmak nesip etsin. Bagtly bol. Şu toýa gatnaşyp bilmek klasdaşlarym adyndan gutlaýan. Bagtly bol. Sylapjan ýörite klasdaşlar üçin maşa aýdanlar dowam edeli. Ýaşlarymyň süýjülik tortlaryna soňra dowam edýär. Bolýar. Ýörite klasdaşlar üçin aýratyn aýdymlar dowam edýär. Ine-de mähriban ildeşler, hormatly toýumyzyň myhmanlary ýene bir gezek teklip edýär. Badam gelnejemiziň iPhone alty telefony ýiten. Tapana 100 dollar bargy bar. Telefon gerek däl sim karty berseň bolýa içindäki suratlary bilen. Kim alan bolsa elini götersin. Kim aldy diýip jogap berýär. A badam gelnejek. Badam eken. Bir zat aýdaýyn. Item gitdi, ýüpem gitdi diýenleri boldy. Indi iPhone-danam geçiň, puldanam geçiň. 100 dollary maňa beriň, men kisämdäki telefony size bereýin. Ýok, onda gerek ýok. Meňki prostoý. Dermanjan, Aknur gelnime, bagtly boluň, tagtly boluň. Mekan dostumyz bilen Laçyn uýamyzam elmydama sizlere şaýat bolsun. Goşa garra elmydama 90 däl, 100 däl. Biriňe Aga Ýunus periň ýaşyny ýaşan, biriňem Görogly begiň ýaşyny ýaşan ylham mähriban ildeşler. Şu günki toý dabaramyzy bolsa geçirip gutarmaklyk bilen däl-de, Dermanjanyň toý dabarasynyň ikinji seriýasyna başlap, owadan ýaşlarymyzyň bolsa süýjülik tortlaryny, şampan çakyrlaryny, galarsa söýginiň simwoly bolan Nika ýüzüklerini goşurmaklyk üçin Dermanjanyň mähriban ýeňňesi Aýnur ýeňňesini uly hormat bilen hormatly toý mikrona teklip edýär. Aýnur ýeňňe eger bar bolsaňyz owadan ýaşlarymyza bir bagyt diläp, toýumyzyň ikinji seriýasyna başlap bermekligini haýyş edýäris. Ýaşlarymyza süýjülik tortlaryny kesýär. Aýnur ýeňňe bar bolsaňyz süýjülik tortlaryny Şampan çakyrlaryny galdyrsaňka, täk söýgiň şana dakyljak söýginiň simwoly bolan nika ýüzükine goşulmaklyk üçin. Aýnur ýeňňesi barmy? Dermanyň ýeňňesi. Ine owadan ýaşlarymyz üçin ýörite berekella köp sag boluň. Aýnur ýeňňe toýlar mälim bolsun. Owadan ýaşlarymyz üçin Ermanjan. Ýylan Artur adyna baş edýän owadan söýgi sazlaryny çalmaga baş edýär. Ýaşlarymyzyň gaty söýginiň simwolyna nika ýüzükleri dakýarlar. Aýnur ýeňňe tarapdan. Kessin doğru kesmezse olmaz o. Arkadaşım kessin şimdi. Hiç bolsa diýip garuşum. Hiç ýaşam, hiç bagt gibi. Video operatorlar, şu ýokary çykyp video çekeliň. Biraz giň şaşalyň, ýaşlara Wi-Fi uçakýar. Ýalbarjak, beýlenýär. Hormatly ildeşler, Derman üçin bir çanak çalalyň. Berekella, çanak çalalyň, ömrüň uzak bolsun. Ina, nur görümiz üçin çanak çalalyň. Derman'ın ne gerek yok. Derman, gel bir baş korkma, gel. Dermancan. Dermancan. Derman dur be! Derman! Olmadı, olmadı, olmadı. Derman! Derman gol! İki! Gol! Üç! Bırakın kolay gol! Derman! Hop! Berekella maýa Ýaşlaryň söýgi, söýginiň simwolyny nika ýüzüklerini dakdy. Şampan çakylaryny atdy. Galyberse täk söýgiň şanyna süýjüli tortlaryny da tepsiler galdyrdylar, dogrumy? Bitti, indi bitti. Indi bitdiňmi? Bitti, bitti. Özüňe göwnüň ýetýärmi? Ak nur gelimiziň mylaýym ellerini tutup orna goýsa hem teklip edýärin. Video kameraçylar, video operatorlar, ýokary ýok çykyp alyp bilýär. Biraz giňişdirýär. Oradan ýaşlarymyz üçin ýörite jennetiň tagamyny alyň diýsem, bu daglara, bu baglara seýle geliň. Döwlet barşyň ýalak aýdym aýdyň diýsem, bu toýlara, bu baýramlara seýle geliň. Aý Döwletjan, owazyňa döneýin. Çalar Turagyň sazlaryňa döneýin. Bu ýaşlarymyň balyk toýunda seniň süýji-süýji sazlaryňa döneýin. Owadan ýaşlarymyz üçin oturýas. Biraz giňiş, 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 giňiş. Bu ýaşlaryň bagtly bolsun, bagtyýar bolsun. Hemme ýeri jüp. Söýgi oduny. kimim bar? Maňa senden başga kimim bar? Olsa gözlerimde gam bar, Bilmedim ýüregimde kim bar? Derman senden derdim bar, Maňa senden başga kimim bar? geçeliň haýyş. Muňa Dermanyň adyndan ýörite haýyş edýäs. Dogry dälmi Derman? Hormatly toýumyzyň myhmanlary, Köylülerde aýdýar-a, Toý dabaramyz daňa çol dowam etsegem bar däl, Dermanjan. Şu bagşylaryň öňüni açalyň mähriban ildeşler. Haýyş. Kapatacağım. Diýer-ä, Hemmeden gijeden irden turmaly, döwrebap ýaşap göwnüň tapmaly. Gaýry ýatyranda baryp ýatmaly, jan agalar, jan iniler, bagşy bolup tamada bolmagam aňsat däl. Ýöne şu ýaşlaryň göwün tapmaklygy üçin. Permanyň toýunda priz goýulmady. Ýöne başga daşyr wagtlaň toýuna baranymyzda ýaman kän priz goýuldy. Şul oglanyň göwnüne ýykmajak bolsaň priziňiz bar bolsa birinji dosty daýysy adyň Jora daýysy klasdaşy adyň Şükür giýew ogry giýew toýhana giren giýew. Ha berekella. Ýene barmy? Ýene barmy? Ýöne ýigidiň göwni ýykylandan öküziň boýuna bolsun, bize elmydama toý bolsun diýäý bir ýörite bagşylardan haýyş etjek. Kim? Ýene Şükürmi? Ýene Şükür dosty. Begenç giýewi. Aknuryň. Aknuryň Begenç giýewi. Ýöne zadyň ena Hep şükür olmasyn. Dermanyň bajasy. Hep şükür olmasyn Umut da olsun arasynda. Ýene şükürmi? Ýok Umut olsun. Umyt dosty. Daýysy. Daýysy. Babajan. Babajan klasdaş. Patrony üçin ýene maňa bermelimi? Patrony, patrony abi. Tamer. Tamer. Tamer abi üçin. 100 lira. Aý men zengin bolup bolýa. Derman meni ýöredim öýe. Sizem galanyny dowam ediberiň. Ha ýöremäýin mende. Ha sizem ýöräberiň. Döwlet bagşy. Ýene barmy ýigitler? Ýöne şu bargyny birinji ikinji ýere berjekdir. Artyk armiýasy kaşy uly olan ýigitlerimiň arasynda. Bugdaý kaşyda uly olan ýigitler Azana bagt bol. Bagt bolany üçin iň soňky jemleýji aýdymlarymyz şunça priz bar. Aýdym-saz bolmaýar gaty görmeň wagt ýok daşarda polis bar hiç kim hiç kime derdini götermesin oglan gaýrat ediň haýyş. Abi bir şarkı. Priz bar. Tansowanlymy diskoteçnimi? Bir aýdymdan soň ýapýan. Tansowanlymy diskoteçnimi? Hiç kime ýene doganam da zat gaty görmeň. Diskoteçni diýýär ýigitlerimiz. Onda iň gowy tanşymyza, ýöne şo tanşymyza da priz berlenok ýaşlarymyza berilýär. Ýörite ýaşlarymyz üçin haýyşlar boýunça tansowandan haýyş edip, Öwürjan poýehali. Diskoteçni üçin 98 ähli daşurbatly ýigitlerimiz üçin. Ýörite prizler üçin. Viski, kola, karalama, dans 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 Kola, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. Boldy mı? He, öyle şey olmaz. Derman özüne ver. Ay arada hepimiz şunu. Onu yaşlarını bak yoluna vuruyor. Bak Allah bunun içinde yolun yaşlarından söylüyor. Hay hay yine gelin Bugün yaşlarını bak söylüyor. Doğru söylüyor. Bayram. Tüde şapıyor kapı. Tüde araban değiştirdi. İkide de köpürden geçtik şurada. Allah. Getir bak bırak. İyi burada. Tamam tamam boş ver. Standing in the heavy rain, I was someone I was not. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Oldu mu? Zaten Şam Şam ikimi Gel. Gel gel. Geç. Ahmet'in dur. Kolay olsun, kolay çal. Oldu değil mi? Oldu. Onlara koyunlara gitti gitti. Gör gittik gittik gör hele. Gör hele. Derman götür, ol git götür. Derman. Derman. Sen de atlasın gel. Bulur hayazade işte. Mont son giy gel. Don da gerek yok. Şu surata da gerek yok. Ben sonra çıksana gel. Tamam ya. Gel gel. Şam mı? Şam mı? Ben boyuma Kamerası. Mega. Geçer geçer. Davay davay davay. Ya Musa. Eyvah ben sürme. Bana Yürü taşıdı çek kapatayım maşını. Mesela maşın geldi. Yok, onun yüzünde zatları var, ha, şolar olmadı. O maşın yüzünde zatları var. Ring my bell, ring my bells. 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 Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't, and you let go. Sometimes we rush it, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. Cause the way that we touch is something that we can't deny. And the way that you move, oh, you make me feel alive. Come on. Ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bells. You try to hide it, I know you do. When all you really want is me to come and get you. You're moving closer, I feel you breathe. It's like the world just disappears when you're around me. Oh. Cause the way that we touch is something that we can't deny. Oh yeah. And the way that you move, oh, you make me feel alive. So come on and ring my bell, ring my bells. I'm bound, am I bound?